Menin bugünkü söhbetdeşim Türkmenistanyň Owa Hojalyk ministriniň orunmasary Sapar Başyewicz Öklimow. Sapar studiýa hoş geldiň. Awol salam Halmurat gurun bir çağa çuğu. Şükürler, gurunçylyk özüňize taapyn Sapar. Salam gönderýän. Sağ olun, sağ olun. Sapar, men diýjek bolýan zadym ýaşuly şu ine geçen soňky 20 ýylyň dowamyna Türkmenistanyna bolup geçen wakalar var, onun öňkü geçen wakalar var. Türkmenistan garaşsyzlyga çykjak bolanyny ýanky Sowet zamanynyň gutoran döwri täze öz başlyklyga garaşsyzlyga geçen döwrimiz Türkmenistanyna bir topar siyasi reformalar ýa siyasi wakalar we beýleki işler bolup geçdi. Şonun biziň halkymyz asla bir habar diýsem ýalňyşmasam gerek, sebäp ýurdun içinde ýa kabinetlerde bolup geçen işlerden halkymyzyň bir habar hatyrym ýok şu zatlarda. Siz ine şol döwür hökümetde işleyen adam hökmünde in jogapkärçilikli aýdaly pudogyň ýol başlasy hökmünde Owa hojalygyň bilşimi diýýäli Türkmenistanyň 65% ýylatyny öz içine alýar. Hemme ma'lum bolşýar şu döwür ýaşan adamlar bilýär 95-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyna gatty agyr ýagdaýlar emele gelipdi, azyk üçinçiligiňe beýleksinme. Şol döwür siziň eden işleriniz, hyzmatlaryňyz, olaryň netijeleri barada halkymyzda bir belli bir maglumatam ýok dogrusyny aýtsa. Hökümet o zatlary halkdan gizgap geldi, sebäp siziň eden işleriniz var, bitiren hyzmatlaryňyz var. Halkam bir habar o zatlardan şonuň üçin inni şol tarihi deňsizligi dikkatmek üçin esasanam şol soňky 20 ýylyň içinde halk bilen bir hökümetiň döwletiň arasy gaty açylşdy. İki tane näsil ýetişdi. Olar şol döwür näme bolup geçdi, olar aslynda bir habar. Inni şol bar boşlugy şol tegmili aýyrmak üçin ortadan men şol eşiden dengelmez gören göz bilen ilen gepleşiklerin toplumunu oýmakly özüme maksat edendim. Şol ilkinji gepleşigi hem siz bilen başlamagy özüme makul bildim. Egerde siz razylyk gursat berseňiz şol gepleşik häzir bilelikde başlasak ilkinji nowbatda men isleýän zadym siz özüňizi bir türkmen dinleýijilerine, türkmenistanlylara has taqiýa soňky ýetişen nesillere tanyş etseňiz, has gelişikli bolmak diýende. Men aýtjak bolýan zadym öz maşgala ýagdaýyňyz nirde doguldyňyz, nira gelip düşdiňiz, näme şu okuly bilimli derejä ýetdiňiz. Bu ören gyzykly zat halkyň bilmegen zerur. Sebäp siziň aňryňyz men bilşimýäli ol aňyrsa sada halkdan çarwalardan gelip çykýar, sebäp siz öz akylyňyz, öz bilimiňiz, öz wujud gaýratyňyz bilen şu derejelere, şu awraýlara ýeten adam. Ýöne soň rejim ýetgäp, ine durly kynçylyklary, agyr ýagdaýlar başdan geçen şahsiýetiň birisi. Şonuň üçin ulukan hormat bilen sizi öz dinleýijilerimize, görüjilerimize tanış etmek isleýän. Söz sizden tapara. Halmurat ýatlanyň üçin Lurýada hormat goýaryň üçin köp sag bol. Yani tarih, Türkmenin tarihi, bir asırdan uğrak tarihi yazılmadı, bilinmeýär diýsegem lokal ýalňyş bolmaz. Tarih elbette bar, ýazylan içinden ýerler var. Ýöne olaň agyrlyk döwlegi ýa siýasy perden aşagyna siýasy ýol berilip siýasada gawat geler ýalar edip şo hende ýazylan tarihimizi bilemzok. Tarih bilen ýüzleşmäle cesaret eden milletem däl, o gaýratymyz ýetmedimi, akylymyz ýetmedimi, onço men bilemok. Bu önemli däl. Sebäbi nämedir ýöne biz ýokman tarihimiz bilen ýüzleşmämiz zerur.
tarihimiz bilen yüzleşmesek bizim ayağımız aşağınaki yer parçıkala yumşaktır. Biz devam edip mirak göreyenimden bilemdik, şu adam bilemdik. Gelecekte de sulatlar tarih bilen yüzleşilmese näme bilinmese önümüzdeki yollar batı kıyım olur. Türkmen bolup kalmamıdan batı bu doğru kaldı. Ay dışında kovu men bir çarva başkalarının perdenti atalamız babalamız hemmeti çarva karavumun o başından bu başına ilerisinden gayretine çeldi. Bizim ata-babalarımız mal vakit gelip bunu gören yerler, şu tayları. Men şu Göktepe kurşundan beri bizim halkımızın tarihi, bizim öz maşkalarımızın tarihi bilen denge çerrek olmalılar. Bunu Vatikan maşkalıları ağırrak yenildirek yaşan olmalı. Ben aklın nirelli toryadılarda bizden ben ondan nirelli degen verişip dur bir gördüm Göktepeli bir gördüm ne tağtavadarlı tarık mı diyenem madı bir gördüm emmeden yani menden ulları darganata da doğulunla olur men çercöğlen deyip bilir. Kakam tecende doğulanları emmet tecende doğulan tecendem deyip bilir. Bara 1.50'den gelişip durun. Böyle yerliği Göktepe galasının tarafında yanlış matematik kalkozu yani. Şu taydan olmalı. Şu Göktepe urşununa yeniden soğunlar bir böyle hukumatın geldi. Yani yaralı, eveli, eşekli, büyölü umum içi bilen takarçaya etkiler de. Ölüye yollu bir yerler da çadan diye de ben benim paket kudum öğren. O da karılarından iştendir. Benim gurrumçuluk, atı gurrumçu, tarih, ensiklopedi fiyalak. Ben bu ya ömür yağına bulurdum ben. Hem mi gurrumlarını dinledim. Menden kendinden yoktur yenemi. Yağından ayırmazdım. Benim şu parkımın yanından kaçıp yenemlere giderdim. Birip çalıyor kölötten yeneme kaçardım. Doğru. Ondan gurrumçu diyor. Bak ken vururum öyle. Gel oğlum otur deyip. Ne? Şu gidişlerine takar çağıran tuğrukları olmalılar. Yani benim gurrum versi boyunca. Ağaç, yalanaç, yaralı, çiğlen içinde bir sürü ağavat geliyorlar, koyun iliyorlar, onu veren ok diyorlar da. Ondan şu diliyorlar, onu veren ok diyorlar. Zannedemem. Ondan bir yaşurak bir dağın diyor. Yani güyülüyorlar, yakışık onu. Ondan iki tane koyun soyun diye halkına karlandı. Ondan halkına karlayalar. Çopanın bir elini ayağını çözüp ona alan tenki. Ondan şu taydan iyiliğine dönüyorlar. Bundan ağır ikistek gibi. Kucak açıp karşılayacak adam yok deyip düşünendirler elbette. Ondan gecenin yol borçlu diyen yeri vardır umum teklerinde. Şu taylarda düşüyorlar.
garry çyrlar. Olanda kirip kalkodu olaýmasy şu an ýa 40 gelip ýa kirip geçenin. Şu taýlarda şu taýyp göçüp barýarlar ben kakam ondan eýleki inleri ağaları şu taýda dogran bolýarda. Ondan soň Gadawowa geçip göçüp barýarlar. Kakam da Gadawowa dulunýar şu taýyň şypanaty bolmanda. Gatygara ola kendileri. Yani üniversitede muallima da ocağı. O da tecende Gadawowadandır. Bakşı adam olur ya adam devurlu adam olur diye de. Gatygara ola kendileri. Yani o taýdan yani atamızın ulluğunu gücük diyen ekenlerde o hafif kaltaman eken yani orta batmaçı diyen nemelerden o ana atlet kötüre o yaptırmayan ekenler ortada kriter tapağı yok kaltaman ortamım halam yani onun doğunluğun nemediğini bilýärler şu atam fakir göçlük çondan olmalılar etaat nemeti bir içinde şpiyonları çuğulçular vardır da atamı yetirýär ne ertep yürür gelýärler de işte şu iyice onun garoyu düýä yüklep çağırları çoğulur yani çoğuruk ödem yekerde olmalılar çoğuruk nekler bile yani kervan ol göçen ekenler nokçu uyulurda Mehmet'in darganatın çıkarlar. Ne menden ulu doğunun madır aman orat olur darganatı da doğulur. Doğru. Darganatı da edil Floryalak vaka olan olmalı. Sebebi Komünistik Partiyan göçürüp bu şu ayırtmeceği belli de şu doğulurda olur. Tavadalardan yani Kalaymor'dan çıkarlar. Şu taýda bizim Vatikan garyndaşymda ýaşaýan şu taýda üýşük göçendirlerdi. Ben Kalaymor'da doğulum. Doğru. Paýda ýerli ulýady. Üstümizden arda ýalypdyrlar da. Öz garyndaşyny İşal yani adam minister ediydik. Paýda ýerli. Ben staýda düşünürüs berin paýda ýerli değil yani Türkmenistanyň yani o hocalyk ministri paýda ýerli Meretov barada gurrun edýär. O ýatan ýeri ýagty bolsun, gaty gowy ýigitler şu ýigidin hakyny ýediler. Birine heykellikmeli bolsa yani Tarja baýdan soň heykellikilmeli adamdan biri şu yani Sovet Soýuzynyň ýykylmasynyň çiğlesini Türkmen görenlerdir. Beýleki 15 respublikanyň 14'ü hemmesi görendir. Biz şolong birinem artyk dällik, üstünem dällik ýöne şo çiğläni 95-nji ýyla çenli Türkmenistan hiç görenlerdir. Bizim şo ýyllar yani milli hasylymyz mememiz waly produkt diýdi. Yani 3-5-6% götüşde 4-5 ýyl şonu takladyk. Beýlekler 40'dan 60% çenli çöktü. Yani Pribaltika bolsun, beýlek bolsun, biz şolong hiç birinden ol däldik. Onu ýöň yani. Ne şu atlan hemmeti paýdyllygyň taýyatyndan bolan zatdyr. Siz onu gowy görüň, erwet görüň, ýöne taňry alkadyň nimeni bilmeli. Bu halk bir adamny bilmeýän halk bolup ýetişdi-de bizim halkyň şeýleri gynanýan taýdan azy zatlar bolýan ýöne hakykatyn ahiratyna bu zatlary aýtmak gerek. Ben aýtmam. Doğru hesaplar bu paýda ýerleri mesela ýa-ni
Ministerliğin meselesine biz gelecekki gepleşiklerimizde arkayın oturup gurrun ederiz. Häzir O şol gurrun ken Halmurat haydi masal başladı. yok. Masalanız bilen şu gurrun başlaly ondan yeteli aňyrsyn. Ondan soň ýuwaş-ýuwaş kelebeň uzun söýsler berýär. Or Halmurat ne sen näme diýsen ne lepeydir. Hiç dememiz yok. Paçyňa deme inim diýmäle utonýan, şoň üçin Halmurat baý diýen nemetme. Yok, onan şeýle men senden 4 ýaş kiçe tap. Ak takkal birine inim diýip durýan bir küçüm diýeni alap bolur. Şoň üçin Halmurat baý diýen bolun nemetme. Yani Yok. Şolary bolsa baý diýen we bir hekkerenmem duýman ýa-da. Hekkeren tutkanım bolsun ha, hemme kılıp görmerler. Doğru. Böyle anı sözünü devam ettirelim. Halmurat biz Aşgabat'da 56-njy göçüp gelen bolmaly. Yani Atan Pakir 54-njy ýyl aradan çykýar da. Bizim 5 doğun, 6 doğun. Bir fronta gidip gelmedik. 5 doğun bu kadar enneleri bilen yetim kalıyorlar da. Mal cağadları var. Şoň bilen guduran görüp görün bolmaly. Başka büyük köşkler bolmaga ýagdaý ýok. O döwürlerde hiç kimne. Ondan şoň hanap mallary vardyr. Onun Oraz ağa yani aradan çıkan Oraz ağa rahmet etsin. Oraz ağa diýil ýani Oraz Muhammed Iklimov bolýar. Ol ýaşuly Azatlyk radiosyna bir näçe ýyllap zähmet çekdi. Öz bilimini, öz ilmini, öz başarlygyny, gujur gaýratyny halkymyza gaskanman geçilen işlän adamyň biri. Men azatlykda şol döwür korrespondent bolup daşynan işlän döwrüm. Men ol ýaşulyň gaty utanýan. Eden hyzmatlary gaty kan, onuň wagty geler o barada da görüň eder. Allah rahmet etsin. Ondan goýunak görürken tuýly turýa, aputpan turýan bolmaly. Deme o gaty pulu bolmagy mümkin. Çağlar dem 10, şowat 10, 11, 12 ýaşlarynaky çağa da. Göz öňüne çölüň içinde iki tane çağa. Ondan bular şu tuýlöýden bukulup yani kepä girendirler ya, mä girendirler ya. Oturup ýatandyrlar. Ara mal gidýär de. Soňam tapanoklar. Ondan biraz görüp başlayan bolmaly. Ondan soň kakam karar ullar kakam bolmaly. Şu adam kakam bir ullakan 30'dan ya yetendir ya geçendir şu töwerükden bilgi bolmaly. On Aşgabatda öçýärler. 56-njy ýyl. Men 4 ýaşymda bolmaly. Ben çalarak ýadyma düşýär. Palu Turka meňdeş maşin bolmaly. Başka maşin ýokdy. Goltuğumda bir gidecek toplu, boňurja. Şonu gujaklap ağlamasyn dip berendirler de. Ağlap bolmam mümkin bolýan şoň Aşgabatda elimde de yerimde. Yani Palu Turkan içinde towuk barmy diýip, onu uçurýardylar, gaçyrýardylar. Bir şo çağa nemelinden galan neme. Aşgabatda geldik biz o wagt geň görende ýoktuk. Öňü harabat Aşgabat entek ýer süremesinden soň galdyrılan şäher därli de. Şu wagt Hitrovkan yokurraklarında yani täze çygyrlyk diýär. O wagt täzeli galan nädir şu wagt täze çygyrlyk diýär. De kerpiçin Dawud ba ağaç depo kanalyň bäri ýanlary bolmaly. O wagt kanalam ýok. Yanlışmasam türmede vardı şu töwerekler qonunçylyk bilen. Türmede var.
Şu taylarda bu tarafına şu an Petrofan, Nemet duran yerlerim Şanhay. Yankı, yani el uğra ondan bundan kedekten dağıştan yönü yapılıp yönü demediler. Giden ulu kuartıllar vardı Şanghay'la kuartıllar. Yani şu taylarda düşlüdük, yardıma düşüyor. Davut'ta işleyen haydi bunun yeni başka yerde. Biz 59. yıla çenin 56'dan 59'da 3 yıl oluyor da. Ondan öğütü de uzatır. Yani kreyne öğüm tapılan oldu da. Kreyne öğü tapandan krey vermeye pulun tapılan oldu. O da atlarım var. Yani ders anak yeteyim. Bir karı ennefi. Ben buna 3 çağa da ben vardım. O değil mi ağada var? 4. Çok 14 yıllık değil yani şu tuğrukları. Şu taylarda bir cahilde tanılayan tanışlamızı da tanıyan hakikaten. Şu tayda bir yıllar, bir iki yıllar yaşadım. Çağalımız şu tayda ilk yemeğimiz şu tayda geçti. Tüm ötem şu tayda yaptılar. Kıdıl koynuklu burada giydirdiler. Emedik öğrenildi bilyen. Çağalıkta bolan zatdan hemmesi adam kasidatına galýar da. Son onu da mihman gelerdi. Biz çok gariplığımızın üstüne de gen görmelik yani Maksim deyip bir vardı. Aylap öyde oluyordu. Sonra gidenle ecem yorgunlu şovu taşarik çıkarıp bunu terip hümür derdi. Bosturdu biz deyip. O da Hakan'dan çekin aydın milyarda bilen ok. Hümür diye de. Aslım diyanın yaşlı ol ors mu? Yok. Maksim orka der yönü şoňa meňdejek bolýanlardan bolmaly. Meme Berdinazar Hudaýnazar. Aha, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Berdinazar Hudaýnazar. Soň Halil bir wady. Çöp ýalak ýeni içine tüňgen ýalyk. Ya gaty hor ýöne guçoň alyp gidermeli. Bizden ul derdi. Aragam içegence. O da Halil Kulif bolmaly. Aha. Şahir, molim, deputat işleyen bilyen son. Başka da bir topor var, atlar yardıma düşen okulun hem de ulullu adamlar olur yazıcı, şahir olur var. Men bilşime göre ol yani Baris Şeyh Muradov'un kakası Oras Şeyh Muradov'un sizin öýüňizde mi mihman? Ol sonra biz entek ben öýsüz öwzahır hal Mehmet Gurum görýän. Ha, doğru. Ondan o taydan göçüp Vakboymat kinotiyatr var. O taydan köyüne çığırlık diýerler. Şoň aşağı ýanyna bir Vodoprovodun bir jaýy bar. Soň gorgaz boldy, soň aýyrdylar näme bolany bilemok bolyn ýöne. Kaptalymyzda hudoşyn uçýyşan opşyk bar. Şoň jaýyna da ýaşalta ýaşadyk, şo ýadyma düşýärdi. Vodoprovodun turbolarynyň içinden emet oýnaýardyk çağalymyzdan. Giden bir suw howdan ýalak baseynler bardy. Mehmet için açdan deňiz ýalak bolup aşakda çaýkap gatan nemeler. Ondan şu edil aşak ýanymyzdan ýanky geme berdiler. Käriýni köçede ýa ýenem ondan öyle 4 doğan jaý berdiler ýanky Pinski jaý diýerler.
Yani tek padi evli ağaç çaylar var da yer titrenden son kalınan çaylar olmadı. Benim daha şu tayda yaşayadı. Son 59. yıl biz şu vakti şu turista veri Koçözdeki cayımıza geldik. Şu taydan non. Şu tayda demirledik. Yeni yalık şu tayda demirledik. Paragat da şu tayda doğdu. Gen görmelde ne tekil padi edli göğü bizim göğümüz yalak çok bizim kuartılımızda şu adam vardır köpsü. Onun kısanap şolur yarak cay vattı. Kalilin, Şotur Saveli, Baradinski, ondan Novoy dip nemeler var. 4-5 derken Türkmen maşkalası yok. Bizim 8 hocalıklı padiyedimizde Türkmen yeke bizdik. Türkmen yoktu da. Bizim fotoğraflarda kuartıl alanda bir 5-6 tane Türkmen maşkalası çıktı. O näme sebäpden beýle şol ýa titremede wepat bolurlar mı? Ya Türkmenin özü çarwy ýaşamak üçin gyraq çetler götür. Halmurat onçosun men bilem olun öyle hakiki ýarda şonalak Türkmen oğullarda ol ya da şäherde başga milletler boldy. Men bärde başga bir zat aýtjak boldum da tapar sebäp bir 90-njy ýylda haçan men deputat bolup ýokary sebäde gelemde Krasnovodsk şäheri bar da, ne Balkanyň aňyr çeti ol kenarda Hazar deňdim. Şonu Türkmen ilaty bütün şäher boýunça 12% da ýetenak da 11% bir zat. Ol Krasnovodsk port şäheri bolan soň o taýda dürli milletler bardy, Türkmen gaty azlyk edýär. O şeyler şunun bir sebäbi barmy diýip soranym şoň üçin. Türkmen mekteplerim şäherin Krasnaki demelerde de şäherin ortasında Türkmen mektebim ýokdur. Versek biz ortalyň içinde bulandyk. Şoň üçin orsamy gat goýundur. Menem şoň ýalyda kızlar batdy diýdi durdy. Öğretmenler yoktu. Olduk. Ha olsunlar. Yönüp adamlar kovdu. Orta kırsı yok. Bizim tövrüğümüzdeki adamlar kovdu. Biz 5-10 ot yaktıramda okuttu. Şu kuartırlarda, şu tayda 5 öylü Türkmenem olsa 100 öylü Türkmenlerken Doğru. Yok, yer titren son ne 54. 56. yıllar, 60. yıllar şu töweroklar duruşunu harabadı Halmurat. Biz yıkılan ailenin içinde ulandık. Yani şu an Karl Marx bibliotekası var. Ya şol Gosplan'ın duran yerleri şu yer titremesinden son yıkılan ailenin nemeleridir. Harabatçılığı. Duruşunu. Taş töweroklar. Men bilýän bir zatlardan biraz habarly menem şu 5-6 ýaşynda çağakam şol ejem dädem bilen Aşgabatda giderdik. Olaryň şu Hitrokda dogan okoşan şu açlyk ýyllaryny, uruş ýyllaryny dogan okoşan bir maşgalasy bardy. Oraz Mehmet agady. Olaryň ogly ýa Oraz Mehmet baba diýerdiler da. Ol Türkmenistanyň Sentralny bankyny işledi oğlum. Şola bilen dogan okoşansaň oglun kam menem giderim şol demir ýoluň gaýralygyna ýöreňde duruşuna harap bolup diňe şol gonumçylyk bar onuň ýykyk şol ýerdemin demleýän kelimeňe ýadyma düşýär oglun. Bardy şol siziň aýdýan gaty dogry. Halmurat sen o demeň wagt tutoriýa buny soňlarlaryny ýamaşkan başlady. Bolýar. Ara kesme bereli dinleýijilerimizden biraz diýinjalar ýaly. Menem bir çilim çekeýin Halmurat. Bolýar. Onu ýene görüşeriz. Garaşýar.